Ýylar aýty men tede maslahat beren. Äriňize ananyp türkä kelmäň. Men ärim 255 milyon prosentda türkä keldim. Ine eden ýalňyşlygym. Daşary ýurda gaýtjak goýlan oglanlara degisli. Bratoklar, bratişkeler. Öýlenen bolsaňyz ýa-da söwer ýaryňyz, söýgüliňiz bolsa, daşary ýurda ýagdaý bolsa, getirmeseňiz gowular. Men maslahat berýär diýmän, bolun ýöne şu maslahat bar, berýän al. Bana bir minut berdiler. Bana diýdiler, kän diýdiler Türkmenistana kamam. Jigim, inim, heleýini äkitme, ýalňaşarsyň, heleýinden galarsyň. Kän adamam heleýinden galyşy diýip. Sotaýyny howatynam kän ögene gora diýip, ullukan adamlar aýtdy, men ýöne ýüregimi diňledim, hiç kim diňlämok, men şu wada sen ýüregimi diňläp gelýän. Dazy boz ýene ýüregimi diňlärin diýdim. Ay bolýa, geldik, taň etdik, iş ýapyp, bäri gelen soňam kän adam aýtdy, ençem adam aýtdy, jigim, terasawrak bolgun. Seretken ýaman bäri apasynlar Türkmenistan näler bäri. Edenetdirkerdir bäri diýip kän aýtdylar maňa. Ine mysal üçin men bir pikir demedýän, özümçe bir ketleýän. Erki oglan bir aýal masgaladan wagtly imitlenip durmasa, daşda görekden gölde başlaýar diýerler. Çanda dol, hakykat, realda şol, durmuşda bolup geçýän zat. Ýöne aýal masgala bir erki oglandan imitlenip durmasa, mertebesini saklamaly makadiýan. Sebäbi hiley ikilikde tutulsa, hiç gaçan geçirilmelik ýok. Edil özüňi fiilýän bolsaňa geçirilmelik edilmeýär. Ýöne erki oglan ikilikde tutulsa, erkek eşek diýilýär. Geçirilýär. Neçe straşna bolup geçýän da erkek eşek diýip näme erkek doganlarym ýagdaýyna düşünip bermeliler. Her kimiň öz problemasy bolýar, ýöne diýjek bolýan zadym bar. Aýal masgala bilen bile gelseň, ýaman kyn eken daşary ýurda gelseň. Hedillik ýok bärde de. Ya şular men oturup pikirlenýän, näme bilen. Köçede daňyp ýatan dolar ama ýok, ya ýağmur ýaganok dolar bolup. Ya bagda da ma ösenok dolar. Bärde akyp ýatan pul ama ýok, olun gazançyňa görä, azabyna görä gazanç tölenýär. Bize tokga pul alyp gördük ýene, bize mesergemedigem, ýitgemedigem, şo öňkü boluşmaz. Ya ýylyňyzdan bir kolam tutamzok, elimizden gelse kömek edýäs, kimem bolanda men garyndaşym ya dostum, ýarym diýip duramam. Türkmen bolsun, türk bolsun, özbek, gazak kim bolsa da bar ýemizem adama tohowanadan gaýdanandan. Ýöne ýüregimde zat ýok dara. Ýöne men gözüm bilen göremsem, elim bilen tutamsam, öz durmuşymdaky bolup geçen waka ana şu. Men şunu özüme dogry aýtsam paýlaşmany kiçiligem bilýän bolýan bara. Ýöne kösenmesinler. Barenta adama maslahat bolar. Mene öňem bir küçük video goýdum. Her video bir zady sebäp bolýar. Tam fikrlap goýamak, ilen kara o ýerni açyp ýa oňýalaga diýip bir kän tam fikrlada goýamak mukadiýanmy. Özüm ýaşmam kiçirägem bolsa, ýöne maslahatym bar, ullun ýalap mukadiýip özümçe oturup pikirlenýän. Gow maslahat ýagdaýy bolsa getirmejek bolam. Getirseňiz hem sahip çykjak bolmaly. Sen adamdy köpse diýär ana, diýjek adyr diýerler ama kommentariýa ýazarlarym. Bize namysymy army saklap bersip, adamyň zannyna bolsun diýilýär. Adamyň zannyna. Ýöne nirde bolsa da etjek adam edýä, men düşünýän ama ýöne adamyň zannyna mütküdýän eken şuday. Näme şun näme tarapdan bilemok, men düşünemok hiç ilekle. Nämeler bolup geçýär, öň şu wagt problemalar paçka blok bolup batýar taýda problemalar. Dokument problema, iş problema, ýaşaýyş durmuş şert ýene ol bul alada bergi, gaýgy, çaga, hemme zat paçka. Öňe üstünden bu problema gelýär bolýan. Mene wara çykala tapamok. Maslahatyňyz näme? Näme diýip näme goýjamam bilemok. Oturup käwat gözüňe ýaş tegelýär. Allaha jan diýende. Bu dünýä näme üçin beýdip meni kynçylyga duşar etdim. Kiçilikden bäri 26 ýyl geçirdim.
26 ýylyň içinde görmediğim gördi galy diýdir diýene mundan beýle Allah jany geleceğim gowulsun diýip umyt edýän. Geçmişim oýlanama geleceğim oýlanýan ýöne gelecegem mine şeýle bolup gidip oturdy. Hemme da düzeler diýerler. Şükür edýän Allah jany beýi gördi, pikir et, pes gördi, şükür edýär, şükür edýän muňa da şükür janym sag. Güýjüm ba, kuwatym ba, boýum ba, seýratym ba. Ýöne diýjek bolýan zadym. Yaman kyn. Şeýlerak ýagdaýa düşýän gaty kyn. Galandan mara özüňe bellek geçýän liçka gelýän o maslahat gerek maňa. Ýol görkezmeli. Ondan mundan maslahat soran ýetene mütkeşik berdi tanış ýok. Ýene de sag bolsunlar türkmenlerimiz gollaýarlar. Maslahat berýärler, samsyk maslahat berýän ýok. Kommentariýada ýazýarlar, şu kommentariýada da samsyk maslahat berýän ýok. Dastoýny maslahat berýärler. Şu berilýän maslahatdy janma. Taňary ýalkasyny köp maslahat berýän adamlara. Ýöne näme etmeli, näme oýmaly men bilemo. Hiç ýere iki ortada çağama bar gynanýan da adam şo men. Ýöne Allah jan ýüregime gowsun oýsun da bolýar, başga näme diýen ýöňümde gowja saradyň. Salam hemmäňize doganlar, ananaýyň şunu goýmana şeýler we utanýan, birinji bilenem namys edýän, şulanjak agalamma, kakamma, daş töwerek agalam, känmen, biz namazly zatly adamlar, ejemiz, kakamyz, awraýly, biziň maşgalamyzda munýa TikTok'a çykyp goýjak adamlar ýok, sebäp diýsem, Türkmenistany Begjabaý diýsem tanamaýan ýokdur. Sebäp diýsem biziň maşgalalarymyz awraýly adamlar. Bunu çıkarmana da ananaýyň utanýadym, namys edýän ýöne mejbur edip çıkarmaly boldum. Sebäp diýsem maňa hostarlam kän aýdýady, şolariňdan saňa är bolmaz. Daşy ärimin öz daýdalary bar. Kaka sebäpli ejesi awuçyp öldü. Seňem başyňa ýeter diýädiler, ananmadym. Yok maşgalam düzeler diýip kän maşgalam mara ýykmajak, kän agladym, çarpyrdym. Her kimiň başyndan kösençligim, gowlugam geçik gidýär, durýan zada ýok. Diýjek bolýan zadym aç bolan günnäme boly, dok bolan günnäme ýöne. Bu zatlaryň izi gowdur diýip pikir etýän hakykam gow boldy. Ejemiň saýasynda aýagy üstünde de durman başardym. Hemme adam ejem bilen kakamyň saýasynda boldy bu zatlar. Diýjek bolýan zadym kän aç ýatan gündem boldy, aç suwsuz aýlanan gündem boldy. Aýagymda köwşüm bolman pak tyýgan gündem boldy. Çağamda göwrel wagtym banlysada ärimin taşlap zynk gaýdan günler boldy. Fikdirsin çağa da gerek, sidem gerek. Kän zyňylan gündem boldy. Şonu da ýene durmuşum diýip yglap durmuşum düze çykyp kän agladym. Ejem men Türkde gedip ber. Ejem çağam seni kösenýän diýip Türk halk gaýtjak bolu ýollaşym menem gitjek diýdi. Senem çağamam eklep saklaryn diýdi. Menem muňa ananyp Türkmenistandan 255 milyon prosent alym, 150 milyon ärimden algymma. Muňa ananyp mun Türk'e kellim boýunum. Ne prosentleri berişýär, ne bir ýaşylja ogluny seredýär. Hergede prosentiň üstün vermeli, hergede 15 milyon ogluma pul uratmaly gedek gelýär bolýanym. Ya men bloklaýa, ya eňelleýä, istese TikTok'a çykýa, başga ýerlere çykýa, şo ilgün ýamanna baýlanyp bol. Hergede beýle bolma çağamyzda, eýle bolmaly, ilgüne gülk bolmaly, kän ýalbarýan, hiç ýyl bolanok, hiç ýyl wapçy bolanok. Ahirem adamyňam sabr käsesi bir dolýara, dolansaň gyzylanmasa gerek gelekeni. Menne bir şo boldy. Onanaýym kän diýdiler, şu taýda daýdalanmama, awkata garnaşlanmama hemmesem diýdi. Oğudan diýdi, şu äriň deport etdir diýdi. Tarawna diýdi, Türkmenistana çağaňa da seredana. Diňe özü gedip bör şu taýda diýdi. Deport etdir şunu diýdi. Algyňa mal bilen, algyňa mal bereldiler. Ýok, Allah bersin muň jezasyny. Allahyň gününe men algym bolar. Çağama da seretmesin. Prosentden bermesin. Deňme özüm bererini sesim çykaman gedip bör. Innem TikTok'a çykan bolup men öňler men borra çağamyza ýaraşalyp hergedek men jaň edip ýaraşýadym muň bilen. O inni paşdy bir aý bolup barýar bol men muň bilen jaň edýärem ýaraşamak inni ýadadym halet zydamony. Ejes paher kaka sebäpli ölüp gitdi awuçyp inni men ölesim gelen ony.
Maňa gerek gelişdirmiş çağama seretmeýän, maňa seretmeýänni. Muň jaňyny almany uradymmy TikTok'a çykyp başlapdyra. Way men heleyim. Hiçim oglanlar gyýdlara geçip gidin, görmäň. Oglanlar size deýişli massagat berýän. Heleňiz türkä kelmäň dip. Gyýdlar aýty men tede massagat beren. Äriňizi ananyp türkä kelmäň. Men samsyklygym aşyryp, men samsyklygymdan peýdalany. Men ärimi 255 milyon %% türkä kellim. Ene eden ýalňyşlygym. Ene men günäm. Getirdim aýtym TikTok'larda aýlanyp özüne patpişik köpöldüm. İl gün ýamanna aýlanyp bör. Bolýa oradaý. Meni ýamanlady da başgalar ýamanlady. Ýokurda Allah seredip otyra tem bolam oradaý. Allah bilmeýän Allah günäsi ýaman erbetdir. Hederet. O meni ay TikTok'da 10 000 bilen gürleşip börkä tutdum, zat etdim dep. Bolýa tutulmasaň da qadat berdi. Men erbet adam bolsam Türkmenistana gedip börkämem. Saňa deýişli Türkmenistana gedip börkämem ederdim. Sen men urup süýüp gün bermen, aş suwsy saklan günleriň bar-a. Men gidip paýtygy ýadım, çağamy taşlap. Çağam 40 günü jökdi, 40 günü jökka paýtyýyp otow etýädim, beýnamyz utançsyz. Iň soňra türkä kelen sawal taňryga gasmy. Gyýdlar aýtym, sizden anmaň oňa. Onýak maşyna anant börmäň. Ay ortada çağamma-da nämessem bolar, özülme gelip ýazyň sanamaňa maslahat beriň sene. Çağama gynanýanlar, çağaňa gynanýansa Hudaýyň haky üçin men şu taýda. Häzir oglumyň seredýän enekesiniň nomeryny bereýin size. Hudaýyň haky üçin bir gezejik gara. Çağam gowmy diýip jaň etdiňmi? Haçan emel çağaň düşünýän boldun, ölü. Çağaň düşünýän bolsaň çağaňa pul bererdin. Hatda çağaň aýagyna giýmäni kögüşi ýok. Men alyp ber iňňäkiz bolýa o zatlardan geçdim. Ýekije körpü malyş alyp berdim. Türkçe geleniň 3 ay bol ýekije gedek gurrusdyň ama bara men nämessem bolar diýeni ilki özüňe serado TikTok'a çykýan ölenjigim eşiklerini eýip börsiň ara ölü. 3 ay işläp näme dinniň? Men o ejem bilen oglanjygymyň jaýyn sallygy işläp. Bilýärmen prosentler aýryp otýan çağama serado men aýal maşgala bolup baram. Men eden zatlamy bilýärmi? Sen erkek maşgala bolup eňini eýmän eşgal bilen ok. Gurulsaň men ýamannajak bolýarmy? İl gün sen tanaýar, sen men ýamanna bilmeýän. Gaýrat ediň doganlar şun paýlaşaň da gaýrat ediň ýalbarýan sizden.